Amanov sizi Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin başlığının orunmasarı wezipesinden boşadýan. Siz gidiverin. Türkmennevet Döwlet Kanseriniň başlygy Gowunç Agajanowy şol bir wagtda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Newitgas toplum boýunça orunmasary wezipesine bellemek barada karara geldim. Agajanow Münmere geçinde täze wezipede näle işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Şuňa hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti. Siz bugün maňa jogapkärli döwlet wezipesini undanýarsyňyz. Hormatly prezidentimiz, siziň onamyňyzy ödemek üçin hem de siziň Newitgas toplumyny mundan welakty ösdürmek babatdy öňüňize goýan wezipeleriniňizi üstünlikde durmuşa geçirmek üçin gijem günni edip ak ýürekden halal zähmet çekjekdim barda siziň onamaňa ruhsat bermeňizi uly hormatly haýyş ederim. Hormatly arkadaşlar, gahryman serdarymyz. Siziň hem de Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadaşlarymyň janyňyzyň sag, ömrüňiz uzak bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiz hem işe rowaşlykla beslenmegini tüs ýürekden arzu ederim. Agajanow size üstünlük arzu edýän.